Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 16-njy oktýabry. Bugünkü ýepleşikde men şo Türkmenistan bilen baglanyşykly soňky günler video çykan käbir täzelikler barada gurrun etmekçi. Bugün täzelikler barada bolup geçýän wakalar köp bolýan. Ýöňü bilen ben ultim şeken zat şu sentyabr aýynyň ahyryna hemem oktýabryň ortalaryna käbir halkary gurulmalary Türkmenistanyň atmosferasynda howanyň hapalanyny bilen baglanyşykly waka mümkin çekipdirler. Huzusanam şu barada BBC Britaniýanyň BBC habar agentliginde 21-nji sentýabrda bir maglumat çykdy. Bu maglumatda da Kanadaň bir kosmos Sputnik'iniň ýörüti ödem şu atmosferaň hapalanmagyny öwrenýän, atmosferadaky hapa gazlaryň derejesini öwrenýän bir Sputnik'i şu dünýäde atmosferaň hapalanan iň bir regionlarynyň biri hökmünde Türkmenistan territoriýasyny hasaba alypdyr. Şu satelit, şu görýän satelitiňizden şoň Kanadaň satelitiniň ady. Şolam Montreal'dan uçurulan ýakynna. Şolam ýakynna Türkmenistanyň territoriýasyndaky atmosfera göýberilen metan gazynyň derejesine baha beripdir. Şo Sputnik ýörüti şonu hasaba alypdyr. Şunda da aýratynam şu Türkmenistanyň territoriýasynda atmosfera metan gazy diýmegem şu tebii gaz, Türkmenistanyň çykarylýan tebii gaz atmosfera göýberilýän, howa göýberilýän eken. Indi muň üstesine diňe bir BBC habar agentligi ýa-ni Kanadaň Sputnik'iniň şu hasaba alan maglumaty bilen hem şäklenok bu baradaky maglumatlar. Muň daşyndan oktýabryň 14-üne de Kaira satly halkara agentligi olam ýa-ni atmosferaň ýagdaýyna baha berýän ýörüti bir agentlik bar. Şo Sputnik'iniň üstü bilen şolam 14-nji oktýabr günni bir kunlukda bilen bir maglumat ýaýradypdyr. O arada da Reuters habar agentligi habar berdi 14-nji oktýabrda. Indi bilen maglumatyna görä nähili? Şu ýylyň başyndan ýanwar aýynyň ýanwar aýyndan başlap awgustga çenli aralykda geçen döwürde şol ýanky halkara agentliginiň baha bermegine görä atmosferany zäherleýän öňdäki ýurtlar diýilip 3 tane ýurtlar koýulypdyr. Olaram Aljer, Ortiýet hem Türkmenistan. Indi şu Kairas agentliginiň maglumatyna görä şu 3 ýurdun şu soňky 8 aýyň dowamynda ýeriň atmosferasyna göýberen metan gazynyň möçberi 40%-den gowrak ýokurlandyr. Bu gaty köp görkezji. Indi geçen ýyl nähili? Geçen ýyl hem şu 3 ýurt iň bir ýaramaz ýurtlaryň hasabyna goşulan ýurtlar. Geçen ýyl 2019-njy ýylda atmosferany metan gazy bilen hapalan ýurtlar bir Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Ortiýet, Aljer, Türkmenistan, Iran hem Irak bolupdyr da. Şu agentligiň maglumatyna görä. Indi bular näde hasaba alýar şu ýörüti Sputnikler atmosfera ýa-ni kosmoson ýörüti şonu screen edýän aparatlaryň üstü bilen alýarlar. Indi şu taýda görýän sary nokotlaryň şu ýa-ni gurrun edilýän ýurtlarda hasaba alynan. Indi şolar şu metanyň iň köp jemlenen ýeri. Ýeriň atmosferasynda. Indi olaň hatarynda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň territoriýasy girýär. Ondan soň Ortiýetiň territoriýasy. Ondan ýa-ni Aljer'in Afrika kontinentinde. Hemem ýa-ni gurrun edilýän Irak, Iran, Saudiýa Arabistanyda bir azrak bar. Indi seredin Türkmenistana seredin da. Türkmenistan indi şu Kaspy deňizi. Indi hada Türkmenistan edi gapdan. Türkmenistanyň territoriýasy tutuşlaýyn ýa-ni metan gazynyň örtügi bilen örtülen şu taýda. Bira
kasbi denginin geçeğinde ne ullukan var ya yankı sar var neme vardır. Temel Buramine Türkmenistan'ın merkezi hemen günno var region tutuşluğunu dilen yani metan gazı bilen örtülgü şon atmosfer. Bu gatı alada dereceyen yağdayda görüşmedi ali bir dinge bir şu yıllar geçen yıl Türkmenistan şu atmosfer yani metan gazı bilen değerleyen in yankı yaramaz yurtların sanığına koşulan bunun üstesine şu yılın başından başlayıp Ağustos'una çeyinde aralıkta Türkmenistan'ın koğa koyuveren metan gazının derecesi yine ünkü dönem meter yine 40% onun üstüne koşuluptur. Geçen yıl kadar hat yaramazlaşıptır. Şimdi bu neyme alada dereceye? Şu tayda dime onu onu bilen aytmalı ada neyme? Şu Türkmenistan'ın köp tane beylek yurtlar bilen bir hatarda. Şu 2015 yılda Paris alalaşığı diyen alalaşığı gol çeken yurtlar. Şoltana Türkmenistan'ın gol çekti. Paris alalaşığı diyen adam neyme? Paris alalaşığı şu atmosfera, yerin atmosferasına koyu verilen gazlan müçhörünü şu kimikatlan müçhörünü azaltmak, şunu belli bir derecede saklamak barada yürütü alalaşık. Şimdi şu alalaşığı bozayan asanlı yurtlar var dünyada. Şu alalaşığın talaplarını yerine getirmeyen. Onun katarında yankı görköşüm ya Amerikan Birleşen Ştatları miriye, Orfet giriye, Aljeriya giriye, Irak, İran'a miriye, ne Türkmenistan'a miriye. Yani şu yankı ağdak geçen yurtlamam in yankı tevigatı hapalayan in yankı yaramadı yurtlan bir toporu. Yani şun şimdi Türkmenistan hedir hasam tapağıtmanıptır. Şimdi bunlar yani problema niyemen esasında yüze çıkıp gider. Bunlar yani problema yönü bilen şol yankı talep edilen halkara alalaşıklarına talep edilen teknolojiyan giyirdilmeyen, şun yolu koyulmayan bilen bağlanışık. Ne edip ol yankı teviği gaz, metan ne edip atmosferadan alıyor. Şu tayda demek, men ödüm bilyen da çağılıptan şol marda yönü ötem son, şu tayda şahatlık gaz çıkarıcı kampanyası var da. Ana şu tayda bir partayı yadık da, şu çocukluğu diye han hul, ana şu regionlarda partayı yadık şu tayda şu in gazın in köp çıkarılan yerlerine kevalt şu duran turbalar var, şu gaz çıkarıcı skvajında lan teori kaptanında yürütü turbalar var. Şu çıkıp çıkarılan gazı şu uğradıp yetişilmedik gazı çaktan aşağı meçhur köp bolan halatında şu turbalar arkalı şu hava veriliyor da onun kevagda onu otlayalar yürütü gulluklar geliyor da şu çıkıp duran gazı yakyalar ne için şu turbadan o ot buru tap duruyor da şol çıkyan gaz atmosfera gitmesin deyip yakyalar. Yönü yakılanla da şu spesyalistler aydiya şu barur belli bir biyoloji yine de atmosfera giriyor. Yönü kevag şu yakılmayan halatını görüyorsa şu buru tap gaz çıkıp dur tüttü yalı ol şu yerden çıkarılan gazla olam şu hava veriliyor. Şimdi şu teknoloji tabiatte ürünle ne hilem olsa belli bir alada ediliyor da inni şu bilermenin aytmağına göre Sovet Sözdarganından son Türkmenistan'la şu tebigatı korumak meselesinin asla hiç edilmeyenliğini aydiyalar. Üstesine de şu kurulmalı teknoloji giyirilmeli teknoloji şularda Türkmenistan'la giyirilen yolu koyulan onun için birden pul karşılamalı. Türkmenistan'ın hükümeti bu hükümetteki oturan şinoluklar öz kiyetinin aladasını etsinmeye atmosferan tebigatın aladasını etsinmeye diyen doğru uyda çıkıyor. Ödümüzden bilişine değerli bu adamlar bu şinoluklar yol başçılar tebigatın aladasını etecek adamlar değil, onlar adamdan aladasını eden o var. Adamdan sağlığının aladasını eden o tebigatın aladasını ederler mi? O halkara alaşıkların talabını yerine getirecek mi bunlar? Yani şu tarafı var da şunun için şu meselede de ne hemşinler halkara kuramaları da yani gün matarın yurtları daşarı yurt devletleri ne hemşinler Türkmenistan'a basış örgütün oklar. Şolar şu hakikaten basış örgütmeli, talep etmeli, gerek olsa sanksiya yürütmeli. Şimdi bulan tevigatı değerlemek bilen bağlanışıklı bir meselede Türkmenistan yakasını tanıdığı dünya yurtlarının içinde. Şimdi adamın sağlığına gedek gelene de son kuvvetleri yeni bir alada görüleceğin zatlar olum eğer Türkmenistan'ın ilatının arasında
yani Türkmenistan'da çilimin gımmatlama bilen bağlanşıklı inni şu çilim çekýän adamlaň şol belli bir zatlar çekip başlandıklarını şu çilimin yerini häzir ilatyň içinde şu temmäkin yerine kağıda dolap başga zatlar çekýänlikleri barady da häzir maglumatlar ýüze çykdy hem alada döredýär. Öden bir şu ýanky bir kunlukda ýa soňky döwürde çykan zatlar şol habar berilişine göre 2016-njy ýylda başlady da şu çilimin gymmatlama bilen baglanşykly ýagdaý. Bunga da näme sebäp boldy? Şol näme üçin çilim birden gymmatlady? O goňşy ýurtlarda on ýaly problema ýok. Geri gel näme üçin Türkmenistanda şu mesele gaty bir arada döredýän mesele görüldi. Elbette çilimin öýde adama ziýanly da o hakda gurrun ýok. Ýönünni şu çilimini goýup bilmeýän adamlar bar da. Indi olary sen näme ceza berjekmi, türmäge basjakmy? Ol adamyň çilim çekmäge haky bar, onu gadagan etmäge hiç kimiň dor bilen, güýç bilen ýa-da kanunyň güýji bilen onu gadagan etmäge hiç bir ýurdun haky ýok, hiç bir hökümetiň hem kanunyň hem ýanky hukuky ýok. Indi şol çilim çekýän adamlara indi bir el yeterletmeliler şol çekýän çilimlerini bir. Ýönünde şu Türkmenistanyň häzirki alyp barýan siýasatyna şu näme üçindir çilim görülip eşdilmedik derejede gymmatlady. Bunga da sebäp bolýan zat näme? Ýöňe bilen edilen zat şol çilimi satmaga bolan kanuny, hukuka diňe döwlet eýe boldy. Indi şu döwletiň elinden häzir şol litsenziýany almak üçin, ruhsat almak üçin, şu çilim satmaga bolan litsenziýany almak üçin elbette şonu hususy biznesmenler şonu alyp bilýär diýlenem gurrun bar. Ýöne şonu döwletden aljak bolsaň milyonlarça dollar pul terap şu litsenziýany almak, şu çilim satmaga bolan ruhsat almak üçin şonça para bermelidirler. O paranam kim alýar? Şu paranam ýanky döwletiň başyndan oturan Berdimuhammedowyň şu klany, şolaň dogan garyndaşlary alýa diýip gurrun bar. Yani şolar kontrolly edýär. Indi döwlet näme edip buny gymmatlatýar? Indi şol döwlet kontrolly edýän wagtda şu çilim satmaga da döwletiň dukanlarynyň haky bar bolsa, ondan näme üçin döwlet dukanlaryna da ol gymmat bolýar? Diýmek şu taýda aýdaly çilimiň ýanky daşary ýurtdan alınýan çilimiň öz bahasy bar. Oň üstüne elbette döwletiň özi belli bir prosent goýup satýar. Ýöne şol döwlet bahasy diýilýän 30 manat da, indi şol goýulan baha 30 manat teoriýa diýip azaplan, ýani döwletiň öz standardy goýunça. Ýöne näme üçindir şol 30 manatdan satylan wagtda şol ýanky aşaklyk bilen baranda da şol çilim birinciden ýok diýilýär, ikinciden bar bolany da şolary ýam 800 manata çenli çykarypdyrlar. O 800 manat diýmegem häzir garawadaryň narhy bilen hasaplandy, ýam özüňiz bilýäňiz, ol ýam dollara urundy 35-40 dollar oturak bar ýa-da bir paçkadan. Indi şol atlary häzir daşary ýurtlarda aýsaň indi gün batardan gowy ykdysadyety gowy bolan ýurtlarda da adamdan eklenjiniň gününiň gowy bolan ýurtlaryna şonu aýsaň bizde Türkmenistanda çilimiň bir paçkasy 35-40 dollar diýsen bärde ananjak adam tapmadyň. Yani aýdalyň Çehiýede men ýaşap ýören ýerimde nädir çilim arzan hasaplanan nokta käbir goňşy ýurtlar bilen deňeşdirende. Ýöne şu taýda da indi gowy çilimler diýip hasaplan, ýani gowy hilli çilimler diýip hasaplan, ýani çilimleriň bir paçkasy şu bir bar ýogy 5 dollar töwerek da, ýani şonam gymmat görýärler. Ýöne 3 dollarlyk çilimlerem bar. Ýöne 5 dollarlyk şonam iň ýokary baha diýende şu 5 dollar töwerek da, ýani çilimiň bahasy. Ýöne şolam şu taýda häzir gymmat görýär. Ýöne Türkmenistan ýaly ykdysadyety çöken ýurtda ilatyň eklenjiniň şeýle pes derejedäki ýagdaýyna näde bol 35-40 dollara ýetirilip bilýär bir paçka. Diýmek onda şoň üstünden görülýän peýda şu taýdaky ýurdu dolanlary oturan klandan adamdan kitesine gidýär. O taýda hiç bir bildiğin zat ýok. Şoň üçin hem ony hususy biznesmenlere şonu satmaga litsenziýa beren okra sebäbi häzir konkurensiýa döretse onda bakalan pese düşmegi mümkin. Şu konkurensiýany döretmediligi üçin hem şu ýurdu dolanlary oturan ýanky klanlar şeýdip öz ellerine saklap onuň döwletiň haky bar diýerlerde ýöne şu döwletiň satýan çiliminden hem ýanky adamlar peýda bolup oturýarlar. Bula mene edenetdiligiň bir täze bir görnüşi. Indi ýöne bula bir tarapy bolýan çilimiň bahasyny gymmatladyp şeýdip kitelerini urup oturýarlar ilatyň pulunyň hasabyna.
Ýöne şolunny ýetirini bilmeýän adamlar, şol çilimkeşler indi şem bilen zady çekmäge mejbur boldylar. Diýem häzir alada bildirýän adamlar var, fiýçiler var. Olaram näme häzir nähilinde näme ýola goýupdyr kada. Şol öýünde çilim ýatap, ol içine de näme temmäka ýok ýurdun içinde. Temmäka motaýda gymmatda. Daşardanam temmäka getirip oturan akyan bir tewde garam ýok diýerler. Indi şo temmäkin ýerine şolar dolduryp elde çilim ýatanlaryna nämedir şo tapan bir otlaryny bir zatlary goşýarlar diýär-de. Ýöne şonam alyp şol ýanky oňam bakaty näçe. Şon niýe aýdaly döwletiň ýanky dukanlarynyň alanda ýanky YKJ'den alyp bolýan diýerler da. YKJ'den alanda da şo çilimiň YKJ'si bir paska täze YKJ çilim. Ýöne bir gedek çekerlik çilimiň ödüni häzir 10 ýaş manatdan alýarlar diýär da adamlar. Pul tapan adamlar. Onu bir paçkasynam paçkalap aljak bolsaňam ýanky ýaly 800 manada şendi getirdiler diye bakatyny. 250 manattan başlap 800 manat aralygynda diýerler. Indi ýöne indi şonu häzir öz öýlerine ýatap, şilim ýatap satýan adamdan elinden alyp çekýän adamlar aýdýa, çekýät bolun ýöne şondan hiç ýyly çilimiň bir temmäkin tagamy eden nokta bir nähildir bir geň otlaň çöpleň tagamy diýär. Onda da diýär adam pakyr şo bir ýöne özüni allamak üçin bir öýkünde tüsde goýbermek üçin şonu çekýär diýär. Indi bulam adamdan öz Türkmenistandan biziň öz problemi. Indi bulam aňlarynyň özleri görüp otyr. Şo çekýän zatlarynyň öýkünlerini diýan ýetirjekdigini, haglyklaryna otysdan argan ýermegi ýerinden soň ýokman bir zat döretjekdi görnüpdi. Ýöne onda da ýene de adamlara bu näkärläp bolan, ok sebäbi şo çilimden taklanyp bilýän adam bar, taklanyp bilmeýän adam bar. Indi şeýdi hem häzir Türkmenistanyň hökümetiniň, häkimetleriniň alyp barýan şu çilimi gymmatlandyrmak siýasaty adamdan hem häzir ilatyň indi saglygyny şeýdip goýran edip başlady. İlat indi şo çilim çekýän adamlar indi çem bilen zat çekip başladylar. Ana bula bir tarap ýanky bir tarapdan indi hökümetiň alyp barýan siýasaty atmosferany, ýeriň atmosferasyny zäherläp duran bolsa, ol alyp barýan içerki siýasatdan ýanky çilim bilen baglanşykly siýasatdan adamdan saglygyny şeýdip goýran edip otyr. Ol ýanky bula indi çilim bilen bu üstesine başlam. Bu üstesinde de ýanky iýmit meselesinde de adamlar aýdýan ýa bilen baglanşykly. Şo ýagyň gymmatlamaly güne bakar gow hilli güne bakar ýagyny häzir alar ýaly bolmady. Şoň üçin adamlar ardan hilli ýanky palty ýagyny almaly bolýarlar. Olaram diýe arassalanmadyk edir salýarka ýaly bir zat. Ona meýten ýene de bagryňdan tutup näme üçin şo toňky döwürlerde saraltma keselinden ölýän adamdan sany köp diýilýär da. Hakykatynda şol saraltma keselli, saraltma keselli ýa-da hepatit, o hepatit virus bilen ýaýran kesel. Emma adamlar bagry şüýräp ölýär da, şonam saraltma diýip kabul edýärler ilat tarapyndan. Hakykatynda medisina nokta nazaryndan teredende şol ýanky serroz bolýar, ýanky bagry içinden şüýräp içinden bagra diýan ýetýär da, o bagry şüýrediýän zat ol virus hem bolup bilýär, ýanky hepatitiň öz virusy hem bolup bilýär, ýa-da bagryň holesterin bilen hapalanyp öz içinden şüýrenmek olam bolup bilýär. Ola ýem virus bilen baglanşykly zat däl. Ola ýem şol iýleýän iýmitiň hiliniň yaramadlygy sebäpli bagryň hapalanmagy netijesinde döreýän bagry şüýrenmek keseli. Şoň üçin şu Türkmenistanda köp ýaýran şu ýanky bagry şüýrenmek keseline sebäp bolýan zat hepatitiň virusy diýilip hasaplanan ok. Ödem spesialistler öýleri aýdýar, şo ýurdun içindäki medikler hem aýdýar, men bilen gürleşýänler. Şo diýär şolaň iýen ýagy sebäpli bagry içinden şüýrýär. Virus sebäpli däl, holesterin sebäpli. Holesterinin hem ýokary bolmagy şol ýagyň hiliniň petligi sebäpli ýüze çykýar. Şeýdi we Türkmenistanyň içindäki ýanky şol iýmit gytçylygy. Hem dağıtlan bakasynyň gymmatlamagy adamdan şol şo iýen iýmitlerine de üns bermeýän, çem bilen zady iýip şeýdip helak bolup ýörmeklerine getirýär. Ilatyň gyrylmagyna getirýär. Ilatyň saglygynyň pete düşmegine getirýär. Ýöne gyýnan tapda ene bütün dünýä saglyk guramasy ýaly guramalarynda şu zatlara üns bermeliler. Ene biz koronavirus diýip gaýryp otyr. Şo arada ene karantin giýirmeli diýip gaýryp otyr. Ene biziň käbir aktivistlerimiz bowlaryny ýolduryp ýertip gaýrýarlar. Ýöne şo koronavirusdan beter häzir ilaty gyryp oturan zatlar bar da, ýanky çilimiň gymmatlamagy. Ondan da iýmitleň gymmatlamagy, iýmitiň hiliniň petelmegi. Şular ýaly zatlar köpçülikden gyryp oturan zatlar.
Adamlar aydaly 80-90 ýaşa yetmeli bolsa 40 ýaşda ýa 50 ýaşda ölüp gidip oturýarlar. Şo zatlaryň netijesinde. Ana şoňalarda edip öňü bilen biz gyýgyrmaly. Ondan batyş görkezmeli guramalarım bar. Ýa-ni şol bütün dünýä saglyk guramasy bilen ýa gurama öňü bilen ilatyň iýmitleniş ýagdaýyna da seyretmeli. Iýmitlen hilniň ýagdaýyna da şo guramalar jogap berýär. Şo guramalaram biziň döwletlerimiziň goýberýän pulunyň hasabyna oturýarlar şolar aýlyk alyp şo taýdaky çinonikler. Şolaram biziň ilatlan biziň halkymyzyň alada etmeli adamlar çinonikler. Ýöne şolar eden oklar. Ne şu meselede de biziň aktivistlerimiz, insan hukuklaryny goraýjy guramalarymyz şu zatlaryň alada edip şo guramalary ýüz tutmaly, şolara batyş görkezmeli. Indi bilam ýa-ni men şu günkü gurrun etjek bir meselelerim bir ýerdi. Indiki meselede indi şu Türkmenistanyň içinde ýakyn oktýabr aýynda, oktýabryň başynda bolup geçen hökümet maslahatynda da ýa-ni kadr çalşyryşy ýaly wakalar bolup geçdi. Olan bir ünsür men ünsüm çeken zatdan biri. Ýa indi bu taýda näme üns çekdi esasat ýa-ni Berdimuhammedow eýleýdina soň kunlar ýene de möhüm wezipelerdäki çinoniklara käýin çerdi, käbirlerin wezipesinden aýyrdy. Esasy täsir eden, bu çäreleň täsir eden pudowy, bilim pudowy boldy. Bilişiňiz ýaly, şol Türkmenistan ýa-ni Aşgabat şäher bilim müdürliginiň ýol başy taýyrlygy ondan Türkmenistanaky etraplanan bir giden etraplanan bilim müdürlikleriniň ýol başylary aýryldy, köpüne käýin çerildi. Indi bu sebäbini hem kendim düşündirip bilýän adamlar ýok. O ýa-ni esasana aýdýar şol resmi maglumata tereden korrupsiýa, ýa-ni paraxorluk bilen baglaşykly aýplama bildirilýän ýaly görünýär. Ýöne bunda aňyrsynda başga zatlanan bolmagy mümkin ýa her hili her türlü şaklamalar öňe sürilýär. Ýöne näme üçindir gelgel şu gün şo paraxorluk häzir ýüze çykarylym ýa öň bilinen okdum näme bilim pudogunda da paraxorluk bardyr. Ýokary kujaýlaryna para alynýanyny näme bilen okdum näme berdim konuda. Ýa-ni ha orsilli mekteplerde paraxorluk barda bilen okdum. Emmekçi bilýär şo asanda orsilli mektepler galy. Oňa da enatalar öz şagalaryny ýerleşdirjek bolýarlar. O konkurensiýa şunu ýaly ýokary bolanlygy sebäpli oňa islegiller ýani enatalaryň köp bolanlygy sebäpli o taýda kim köp para berse şolam öz şagatyny şol mektebe ýerleşdirip bilýär. Adamlar hem näme şol orsilini öwredip hemen olar bilen o taýda näme bilimiň hili birazrak ýokary diýip hasaplanýar. Sebäbi orsilli programmalarda Türkmen dili mektepleriniň programmasyndan birazcık tapawutlanýar. Ondan kadrlar ama tapawutlanýar bilim berýän kadrlar orsiýetden gelen kadrlar var Türkmenistanyň öz içindäki orsilli muallimden birazcık dünýä garaýşam düşünjesi birazcık giňirek diýip hasaplanýar da. Şoň üçin bu taýda o meseleni gödüňe tutup adamlar näme enatalar öz şagalaryny birazcık has giňişirek düşünjeli etjek bolýarlar, has ýokary bilimdirek etjek bolýarlar. Şoň üçin hem näme geljegini şagalarynyň geljeginiň aladasyny edip hem şeýdem para berýärler. Indi buňam ýakyn üstüne açan boldylar. Ýöne o bahanada näme? Indi şol Türkmenistanyň hökümeti, häkimetleri indi şolar Türkmenistanyň ilaty orsilini öwrenmesin. Orsiliniň programmalaryny boýunça bilim almasyn diýilen düşünjeden uralýa diýilen garaýş bar. Muňa da häzirki wagt hason kunlar Orsiýanyň daşary işler ministri ýörükde resmi beýan edip öz aladasyny bildirdi. Şo taýda Türkmenistanyň rus dilli mekteplere batyş görkezilýänligi hem käbir klaslaryň ýapylanlygy bilen baglanyşykly wakada alada bildirdi da. Ana bilam hakykatdan hem alada bildirmeli da sebäbi islendik ýurtda ýaşaýan diasporan şo öz dilini mektep açmaga hakkı bolmaly. Türkmenistanda da oňa gadagançylyk ýok, resmi taýdan. Ýöne näme üçindir soň kunlar şular ýaly opozisiýon hereketlerini güýçlenme bilenmi, baglanyşyklymy. Şo näme üçindir şo birden orsilli mekteplere hüjüm edip şolara batyş görkezip indi şolary ýapmakla başlady da. Bilam indi ýa-ni ilatyň aň düşünjesini daraltmak, aň düşünjesini kontrol etmek, şolaryň göz kontrol etmek şähereti bilen baglanşyk bolup çykýar. Indi bu taýda indi bula bilim pudo bilen baglanşykly ýagda ýöne bundan daşary
ha 7. oktyabrda geçirilen hükümet maslahatında Berdimuhamedov döwlet ýa-ni migrasiýa gullugynyň başlygy Mergen Gurduwy wezipetinden boşatdy. Ondan vice premierlerden bilim puwdugyna hem alama saglyga hem sporda gödäwçilik edýän vice premier Pürli Agamradov wezipetinden boşatdy. Ondan da şaram bir näçe ýokary derejeli çynowniklere käýinji elan etdi. Olaňa birin Türkmenistanyň döwlet serhat gullugynyň başlygy Şadurdy Durduýew boldy. Hem garaşylmadyk bir waka olam Ministerler Kabinetiniň başlygynyň orunwatary hem döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary Çarymrat Amanowa käýinji berilmeli boldy. Näme bu aýratyn üniti çekdi Çarymrat Amanow bolanda kim bolýar? Çarymrat Amanow Berdimuhamedowyň şu iň bir ananýan çynowniklarynyň biri hasaplanýar. Özüne janyny ananýan adamyň biri hasaplanýar. Sebäbi Berdimuhamedow häkimet başyna gelende 2007-nji ýylda. Şu öňü bilen özüniň janyny ananan adam şu Çarymrat Amanow boldy. Çarymrat Amanow özüniň prezident Goro gullugynyň başlygy edip berdi. 2007-nji 2008-nji ýyllarda şol Çarymrat asly Göktepeli Çarymrat Amanow şu prezidentiň janyny goraýan topara ýol başlyk etdi. Ýani prezidentiň howpsuzlyk gullugynyň ýol başlygy bolup işledi. Ondan soň bir kärden beýleki käre geçirildi. Milli howpsuzlyk ministri boldy. Wezipetinden ýa-ni beýgeldilip. Soň belli bir döwürde İçeri İşler Ministerliğinin institutunyň rektory bolup işledi. Ýa-ni ýakynda da şu ýylyň başynda da ýanwarynda da täze bir wezipe döredildi Türkmenistanda. Olam ýanky howpsuzlyk meselesi boýunça vice premieriň wezipesi döredildi. Öňe ýokdy bular ýani mesele boýunça. Ministerler Kabinetiniň başlygynyň orunwatary howpsuzlyk meselesinde ýol başlyk edýän bir orunwatar wezipesi girildi da şo orunwatar wezipesi oňa vice premier diýilýär. Şo wezipede ýanky şol Çarymrat Amanow bellendi. Beýdimegen näme aňlady ýa şol Gurbanly Berdimuhamedowyň şol adama bütünlüğün janyny ananýan özüniň howpsuzlygyny ananýanlygyny aňlady. Ýöne näme üçindir şol gelgelinde şu oktýabryň başynda geçirilen hökümet maslahatynda şu allyda şu özüniň janyny ananýan adamsyna ýakyn adamsyna käýinji elan etdi. Şu wezipetini talaba laýyk ýerine ýetirmeýänligi bilen baglanşyk. Diýmek bilen bu wakada tynçylaryň arasynda dürli hil pikirler döretdi. Diýmek Berdimuhamedow janyny hiç kimi ananyp bilenok diýilen pikir döretdi. Şunam hakykatdan ham şunda esas bar. Esas bar diýenen esas bardygyny tasdikleýän maglumatlar gelip gowşýar Türkmenistanyň içinde. Soňky wagtlar hakykatdan ham häzir Berdimuhamedowyň öz janyny hiç kimi ananmaýanyny görkezýän köp faktlar bar. Diýmek şu taýda şol köşk agdarylyşy boljak, amala aşyryljak bolýan diýilýän myşmyşlar bar. Şoňa aňyrsynyň boş däldigini görkezýär şu wakalar. Bunun başı haçan başlady? Geçen ýylyň güýdünde başlady. Ýadyňyzda bolsa şo geçen ýylyň sentyabr, oktýabr aýlarynda Türkmenistandaky şol möhüm wezipeli adamlaryň bir näçesi wezipetinden boşadyldy. Özlerim şolaram Türkmenistanyň prezidentine ýakyn adamlar hasaplanýardy. Nişonda da öňü bilen wezipetinden boşadylandan biri İçeri İşler Ministri İskender Müllükow boldy. Oktýabrda wezipetinden aýryldy. Ondan prezidentiň Goro gullugynyň başlygynyň orunwatary Meýlis Nowamow boldy. Meýlis Nowamow başda şol Goro gullugynyň başlygy diýip elan etdiler. Ol şo ýalňyş maglumat ýaýrady. Şol Goro gullugynyň başlygy däl, başlygynyň orunwatary. Ýöne Meýlis Nowamow diýilýän adamam Berdimuhamedow gaty ýakyn adamdan biri hasaplanýar. Ondan öňe migrasiýa gullugyna ýol başlyk edipdi ýadyňyzda bolsa şo Meýlis Nowamow. Ýöne adamlar migrasiýa gullugyny başlyk edip beldiňe nokta. Soňadan soňam ony ýene ýakynyna çekip öz janyny ananyp Goro gullugynyň başlygynyň orunwatary edip belledi. Ýöne şolay näme üçindir ýylygyna bir wagtyň özünde diýen ýaly hemme İskender Müllükow gitdi, İçeri İşler Ministri. Hemem ýanky Türkmenistanyň şo prezidentiniň Goro'nun başlygynyň orunwatary gitdi da, ýylygyna. Şo wagtyň özünde de ýene bir ady belli biznesmenem
vazifesinden yani olam tutsak edildi. Paraforluk alplıklarda ayıplanıp ol adam Çağrı Muhammed Gulov. Çağrı Muhammed Gulov Türkmenistan'da biznes toparlarının arasında gatı giyinden tanılayan adam. Ödem şu tonku yıllarda Türkmenistan'da en bay adam hataplanyan. Indi näme üçin şu Çağrı Muhammed Gulov ondan İskender Müllük hem meclis nowa bir wagtyň özünde sentyabr oktябr aylaryna ýyllygyna tutsak edildiler. Sebäbi şonda da Türkmenistanyň öz içinden şu ýagdaýlar bilýän adamlardan gelen maglumaty görä, şol adamlar şu içinden hökümetin içinden agdarlyşyp amal aşyrmaly planlaşdyran adamlar bolmaly. Şu barada gurulum çykdy. Şonda da bir etaf bar. Näme üçin? Sebäbini şolara bildirilen ayıplamalar bilen gadıklanýarlar bolýan, şol içindäki ýagdaýdan habarly adamlar gadıklanyp gördüler bolýan. Şu taýda resmi bildirilen ayıplamalarda bir yüzde ayıplamalar var da. Yüzde ayıplamalar var. Wezipesinden diýä hyýanatçylyk peýdalanypdyr diýerler ýa-da inhadiýa para alypdyr diýen näme ayıplamalar var. Ýöne şol bildirilen resmi ayıplamalaryň esasynda bu adamlara 25 ýyl türme tutulgyny berip bolan. 25 ýyl türme tutulgyny bermek üçin adam ýa-ha häkimiýeti batyp almak, finansiýaly amala aşyrmaly, ýa döwlet lideriniň janyna kast etmek, finansiýaly amala aşyrmaly, ýa-da döwlete dönüklük etmek ýaly işlerde ayıplanmaly. Ýöne resmi ayıplamalara seretsen şolaryň hiçbiri ýok şu ayıplamalarda. Emma hakykat ýüzünde indi häzirki son kunlar gelip goşýan maglumata görä şolaryň hemmesine de 20-25 ýyl türme tutulgy berilipdir. Diýmek şoň özi resmi bildirilýän halk üçin berilen maglumatlarda resmi bildirilýän bir ayıplama bar. Hem resmi däl ýagdaýda saknan aňyrýan perden aňyrtynda bildirilen hakyky ayıplamalar bar. Ol ayıplamalary näme üçin? Ol bildirilen ayıplamalary näme üçin ol ilatdan gizläp saklaýar berdim bunu. Diýmek şu taýda aýtsa şu hakyky bolan wakany aýtsa onu boýunlanmaly bolýar. Maňa garşy şol adamlar dillüşüp gurnap hökümet agdarlyşygyny, döwlet agdarlyşygyny amala aşyrjak boldy diýmeli. Beýdimek näme diýmek? Şolunno hökümetiň öz içinde nägili adamdan köpdigini görkeýär. Diýmek Berdi Muhammedowy häzir öldürmäge taýýar adamlar bar. Şon tohum tiýji bilen ýok etmäge taýýar adamlar bar şu hökümetiň öz strukturasynyň içinde. Inni şu ýakyn günde oktýabryň başynda öz janyny ananýan adamsyna käýinç bermek. Ýani nowatdaky bir adama, olam ýani Çağrımrat Amanow diýilen adam. Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary. Diýmek Berdi Muhammedowyň sagel diýmek. Hem döwlet ýani howpsuzlyga jogap berýän vice-premier. Şoň üçin Berdi Muhammedow indi beýdip bara öz janyny ol halat edip bilmer. O şoňa düşünmeli. Gurbaly meýlik gulyş, siz şoňa düşünmeli. Siz näçe gün beýdip öz janyňyzy bugurajak bolýar. Indi ilatdan bir workýan ýönünde töwereňizde de janyňyzy ananlara adam galmandyra. Özüňiz şonu görüp ötýärsiňiz. Özüňiz bilýäňiz giljek bolýaňyz. Ýöne beýdip siz janyňyzy halat edip bilmeýäňiz. Şoňa düşünün. Janyňyzy halat etjekler bir zatlar. Olam kaçan halkın aladasyny edi urarsyňyz, halkın göwnünden turup urarsyňyz. Kaçan adamlara dem almaga bir adajyk kislorod berip, howa berip urarsyňyz. Şonda onsoň belki siziň janyňyzda kast etjek adamlar beýle köp bolmaz. Ýöne ýagdaýyň häzirki ýagdaýynda şu dişine gidip oturşyny siz adamlary şoňa mejbur edersiňiz. Siz ýönemegini ölüm bilenem gutarmarsyňyz. Edil itatylan ýaly ol ölürsiňiz. Siz şoňa düşünün. Biz tarapyndan haýbat atmak däl. Biz real ýagdaýa baha berip siz aklyňyza aýlandarmak üçin aýdylýan sözler. Siz şoňa düşünün. Siziň janyňyzyň aladasyny edip aýdylýar şu sözler. Ýöne sizde diýmek şu derejede de düşünýär ýaly kelde ýok, beýni ýok bolmaly. Eger şu bolup ýören wakalardan bir özüňiz üçin bir akıl paýhat bilen netije çykaryp bilmeýän bolsaňyz, özüňize bähfitli netije çykaryp bilmeýän bolsaňyz, diýmek sizde onda şu derejede de akıl paýhat ýok. Öz janyňyzyň aladasyny etmegen başaraňyz onda diýmekdir. Halkyň aladasyna beýle de dursun. Indi öz janyňyza näme üçin şular ýaly howpagan? Näme üçin şu öz kölegiňizden gorkup ýörsiň?
şonu aradan aýryp bolýar, biraz kelleňizde işletdiňiz. Diýmek şoňa da kelleňizde ýetmeýän bolsa diýmek tedemno şo taýda şo wezipede oturmaly däl. Arkaýyn ýoşluk bilen heni wagt waka pursat waka kelleňizden eňiniňiziň üstünde heni durka saklanyp durka şo wezipeden gitmeli. Şu wagtdan gitmeli. Tohum tiýjiňiziň ala janynyň aladasyny diýen bolsaňyz şu wagtdan gowruk bilen gitmeli. Ýöne şu bolmasa şu dişine gidip otursa gowruk bilen götüren okşa. Hiç yerde, hiç bir ýurtda, hiç bir tarihte şular ýaly waka şey dip ýaramadlaşyp gidip oturan waka gowruk bilen götüren ýeri ýok. Innem ýene de bir maslahatçylyk näme? Şol geçen hökümet maslahatyna berdim Muhammedow ogly. Ödem häzirki wagtynda Türkmenistanyň Senagat hemem guruluşyk ministri wezipesinde oturan Serdar Berdim Muhammedow çykyş eden bolup kakasyna teklip eden bolýar. Hadiýa Türkmenistanda diýen ýer diýen bolýar, biz diýä täze önümleri indi şolara diýen bolýar, prezidentim, hormatly prezidentimiz şolara bir at berip beräýtiňiz diýen bizim önümlerimize. Bu hödürleýän önümi näme? Nähili önüm? Bu hödürleýän önümi smart telewizor, kompýuter, Türkmenistanyň özüne öndürilen diýilýän kompýuter, ondan smartphone, ondan iki tane sim kartaly täze bir telefon, ondan internet routeri Türkmenistanyň önümi diýip hasaplanýan önüm. Ondan suw sogudyjy cooler, hemem konditsioner. Indi şu taýda şol ýanky taklana tomoşa edip menne bir pikir dörýär-de. Türkmenistanyň ilim bilim pudugyna olar ýaly rady täze bir teknologiýany, kompýuter, smartphone döreder ýaly bir ilmi merkezleri barmy? Ilmi teknologik bir merkezler barmy? Türkmenistanyň şoňa ýagdaýy barmy? Şu zatlar öndürmäge bizim önümimiz diýmäge. Önüňiz pikir edip görüňiz, Ýewropaň ösen ýurtlaryna kompýuter ýasap bilen oklar. Orsiýet kompýuter ýasap bilen ok. Kompýuter şu ýurtlarym Amerika Birleşen Ştatlarynyň ýa-da Yaponiýa ýaly ýurtlardan satylýar. Indi näde şular ýaly bir çökün ýurt, ykdysadyda çökün ýurt, korrupsiýa şäxsi ýagdaýda edenetlige, korrupsiýa ýol berilip durulan ýurt, garyp ýurt, Türkmenistan ýurt, ilmiň ýok ýurdy, ilmiň weýran edilen ýurdy, bilimiň weýran edilen ýurdy birden alagatdan ne bizde öz kompýuterimiz döretdik, öz smartfonumuz döretdik, öz ýa-da coolerimiz döretdik, kondisionerimiz döretdik diýip bolan edi. Şu federeden okmy? Men näşe federedi? Bular näme diýipler? Ne şu öz atlaryndan ne bir etdik diýär-de. Öňü bilen şol atlary düzen bolsalar, kompýuter düzen bolsalar, onlar odolky taýýar kompýuterden bir kopýalap, şoň bir kopýasyny, şoň bir klowny döredip, Indi beý diýmek näme? Şonu düzüp bilersiň, şoň komponentlerini alyp, ýöne sen göçürýän, ýa sen ogrluk edýän. Ýa bir awtorlyk hukuky diýip bir zat bar. Hemme döredilen dünýädäki bar kompýuterlaryň öz awtorlyk hukuky goralýar. Önümçilik hukuky goralýar. Ýöne şonu diýmek, onu Türkmenistan häzir şonu öwrenmeli. Şu Türkmenistanyň döretdim diýen şu elektron teknologiýalary, şu elektron teknik önümleri odolky taýýar önümleriň bir kopýasy dälmi? Şoň kopýasy bolsa diýmek, Türkmenistana häzir sanksiýa girilmeli. Jeda berilmeli. Awtorlyk hukugyny bozýanlyk üçin. Şulam häzir halkara derejesinde galdyrylmaly, gozulmaly mesele. Ya Türkmenistanyň özüniň şol önümleri, şol teknologiýa önümleri öndürip bilmejekdigine 100% garantiýa bar. Türkmenistanyň olar ýaly teknologik, ilmi teknologik dereje ýok. Indi ýöne başga bir ýagdaýam bolmagy mümkin. Onda Türkmenistanyň özü, Türkmenistanyň hökümeti şol ýanky teknologik önümleri öndürýän guramlardan, kompaniýalardan ýöriten ruhsat alypdyr. Ýöriten lisensiýa alypdyr. Indi bu kompaniýalar näme üçin Türkmenistan aly ýöle Türkmenistanyň hökümetine olar ýaly ruhsat berdi. Indi bu taýda ýene şu federadiýan eger şolar ýaly lisensiýany alan bolsa Türkmenistanyň hökümeti diýme onda şolar ýörite bir alaşyk bilen alan bolmaly. Bagyşlan. Olar alaşyklar nähil bolupdylar? Ýa-da soňky wagtlar
şu internet teknologiýalaryny öndürýän, hemen şoňa kontrollük edýän kampaniýalar gizlin gullukluň tawşyrklaryny ýerine ýetirip berýär. Olaň gizlin zat däl. Bizim şu ulanýan kompýuterler, bizim smartfondan, bizim telefondan, bizim baram häzir şoň içinde oturdulýan perlajeniýalar, programmalar, aplikasiýalar eýem ýörüýte funksiýalary ýerine ýetirýär. Ýörüýte gizlin gullukluň şu isleýän funksiýalaryny ýerine ýetirýär. Bizim ulanyp oturan şu imo-myz, WhatsApp diýen, Viber ya Telegram diýen emmeti şu hyzmatlaryň aňyrsynda hökman kontrollik bar. Olaýam gizlin zat. Ýöne indi şular ýaly hyzmatlary, şular ýaly teknologiýany Türkmenistanyň özüniň çykarmagyna ruhsat berilen bolsa, diýmek onu şolaň öňünde Türkmenistanyň hökümetiniň öňünde ýörüje şert goýulan bolmagy mümkin. O şertem nämeden ibarat bolup biler? Şol ilatyň informasiýa alyşyna gödäwçilik etmek. Olam Türkmenistanyň hökümetiniň öz bähwidi üçinmi ýa-da daşarky güýçleň bähwidi üçinmi? Öňü bilen daşarky güýçleň bähwidi üçin bolup biler. Näme üçin häzirinde Huawei kompaniýasynyň önümlerini ulanmakdan häzir günwataryň ýurtlar gorkýarlar. Amerikan Birleşen Ştatlary häzir şondan ýüde gurupýar. Hem Ýewropa ýurtlaryna da gadagan etdirjek bolýar. Amerikan Birleşen Ştatlary. Näme üçin? Sebebi Huawei'ň öndürýän şol elektron teknologiýasy, elektron önümleri şol Hataýyň gizlin gulluklarynyň operasiýalaryny ýerine ýetirýän gurallar hasaplanýar. Onuň bilýär, günwataryň gizlin gullukları sırrywyn bilýär. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň hemme gizlin gulluklaryny bilýär. Hataýyň şolar ýaly ýörüýte perlajeniýalary bilen bilýändigini hem teknologik önümlerini hem şolar ýaly funksiýalary ýerine ýetirýändigini bilýär. Indi şol özüniň taýywda şu ýurtlaryna da gadagan etdirjek bolýar. Sebebi ýa-da taýywda şu ýurtlaryna şol önümleri ýaýrasa, ol önümler hem aýdaly şu Amerikan taýywda şu ýurtlarynyň gizlin gulluklaryny ulanyp başlasa şol teknologiýa. Şoň üstü bilen Hatay bulan özara informasiýa alyş-salyşlaryna kontrol edip başlaýar. Amerikan Birleşen Ştatlary almasa da şo önümleri, ýöne şoň partnerlary alsa. Şoň üstü bilen ýa Amerikan öz sırlaryna aralaşyp. Indi men diýjek bolýan adam Türkmenistanyna indi şular ýaly teknologik, elektron teknologik önümleriniň öz adamdan öndürilip başlamagy, onuň ardan wagtdan ilata tartyljak bolanmagy. Ýem şu derejede. Diýmek, bu aňyrsynda Hatay ýaly, ýa Amerikan Birleşen Ştatlary ýaly, ýa Aýdal Azrail ýaly hatda. Ýurtlar bolup bilmedimi? Indi bu bolýan aýdaly şol bolsa, bar bolsa, şolum biziň ilatymyzyň gaýatlanmadan informasiýa alyş-salyşyna kontrolly geçjek bolsa, bize diýan ýetermi diýilen soragym ýa-da çykmagy. Diýan ýetilýän näme üçin? Sebebi Türkmenistanyň hökümeti şo barada gizlin alalaşyk baglaşan halatynda Türkmenistanyň hökümeti öz bähwidini öňde goýup bilýär. Bolýa bize ilatymyz barada tutuş, ilatymyz barada size maglumat almagy ruhsat bereli. Ýöne şol informasiýa bilen biz bilen hem şol informasiýany paýlaşyň. Öňü bilen siz alarsaňyz, biziň teknologiýamyzyň üstü bilen, sada oturdurunuz çokluň üstü bilen. Ýöne şu alan informasiýaňydan biz bilen paýlaşyň, sebäbi bizim öz ilatymyzyň arasynda bolup geçýän şol informasiýa alyş-salyşyna kontrol edýär. Ana şolar ýaly özara alalaşyk baglaşylýar. Şu gizlin baglaşylýan alalaşyklaryň köplenç mazmuny, manysy şondan ibarat. İlata aglan edilmeýän açyk resmi ýa-da aglan edilmeýän baglaşylýan şertnamalar bar da ine gizlin gulluklar arasynda, ýurtlar bilen ýurtlar arasynda. Şolar ýaly baglaşylýan alalaşyklarda şolar ýaly ýanky düzgünler, şertler bar. Türkmenistanyň hem soňky aglan eden şu görkezýän soňky ädimleri şu teknologik, elektron teknologik önümlerini öňürüp başlan bilen bağlanışykly çykan şu täzelik menem alada goýa köpsany beýlek inçilerim alada goýa. Öden bir alada goýmaly. Şoň üçin indi ýanky bir aktivistlerden bir çykyş edip aýdy, şol önümleri almaň diýär. Doğrudan birinci edilmeli da şol önümleri başarsaňyz almaly. Ýöne ilatyň häzirki ykdysady ýagdaýynda daşary ýurt önümlerini aljak bolsaň olam gymmat puladyr ýa. Şoň üçin ýene de mejbur edýär, hökümetiň öden mejbur edýär bu häzirki çykarylan önümleri ardan bakadan häzir hödürlän bolarlar. Şeýdi ben ilaty ýanky ardan baka bilen amtyllarlar hem aldyrarlar.
Ana gynanýan tarapy şol. Ýöne bir reallyk men diýjek bolýanym bir ýagdaýdan men häzir nähil çykalgan bardygyny dol men häzir bu torunly aýdyp biljek ýa. Ýöne fakt ýa-ki faktlygyna galýa. Şular ýaly ha bir geň taňdatlar bolup ýör. Olam Türkmenistanyň öz alymynyň hem teknologiýasynyň güýjüniň ýetjek zat. Yani o zatlar diňe şol daşarky güýçlüň şunu ruhsat beren ýagdaýynda hem şu barada şular ýaly gizlin alalaşyk baglaşan ýagdaýynda edilip bolunýan zat. Ana men esasy şu soňky täderlikler bilen baglanyşykly etjek gurrunlar mine şulardan ibaret. Aw. No geljekde şular ýaly wakalara tyn bermegmedi ýene-de dowam etdirir. Şunlukça ülferip dinleýänimiz üçin köp sag bolun.